Türkmenistan COVID-19 vaksinasyny hökman etdi. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman Senagat ministrligi ýurdun 18 ýaşdan ýokary ýaşaýjylarynyň hökmany COVID-19 vaksinasyny kabul etmegi talap edýär. Ýurdun Saglyk ministrligi çarşanby güni döwlet medeniýetine çap eden maglumatyny ýurt boýunça zerur bolan sanjym gorlarynyň üpçün edilendigini habar berdi. Ministrlik 18 ýaşyny doldurmadyk raýatlardan, göwreli aýallardan, çağı emdirýän enelerden we başga çyşyrymly saglyk ýagdaýy bolmadyk raýatlardan daşary ähli ýaşaýjylardan COVID-19 keseline garşy vaksina kabul edilmegini duýdurýar. Türkmenistan şu wagt içinde öz çägini resmi taýdan hiçili koronavirus hadisasyny hasap almady. Ýöne pandemiýanyň dowamyny hökmany maska düzgünü, sebitary hereket çäklendirmeleri ýaly keseliň öňüni alyş şärelerini durmuşa geçirdi. Saglyk ministrliginiň hökmany vaksina talaby boýunça çap eden beýannamasy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 27-nji ýylyny Hytaýyň Sinopharm kompaniýasynyň 1.500.000 doza koronavirus vaksinasyny satyn almak barada karary gol çekmeginiň ýa-da gabat geldi. Merkez Aziýa sebitini ilkinji bolup Täjikistan öz raýatlarynyň hökmany koronavirus sanjymyny kabul etmegi talap etdi. Bu barada Täjikistanyň döwlet mediýasy 3-nji ýylda habar berdi. Galy bersede Gazawstan geçen aý döwlet we hususy idara karhanalarynyň işgärlerine koronavirus vaksinasyny hökman etdi. Türkmenistan öz şägini Russiýanyň Sputnik we hemde Epivac korona sanjymlaryny belli galdy. 7-nji ýylda Hytaýyň döwlet mediýasy bilen ýylteşikli bir Twitter hasabynyň aýdylmagyna görä Türkmenistan koronavirusa garşy bütün dünýä saglyk guramasynyň sanawyna girdilen bir Hytaý sanjymyny hem belli galypdyr. Bütün dünýä saglyk guramasynyň 7-nji maý hasabatyna görä Türkmenistan Hytaýyň China National Biotech Group Company Limited kompaniýasynyň öndürýän bir COVID-19 sanjymyny gysgaly ýagdaýlarda ulanmak üçin hasap alypdyr. Galy bersede Türkmenistany sevitlerdäki we paýtagat Aşgabatdaky sanjym merkezleriniň kuwaty barada jekmejek maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň maşgala lukmanlary ila tarasyna sanjym işlerini alyp barýarlar. Bu aralykda ýurtda sanjym kompaniýalaryna bat berilýän wagtynda Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatda entek antitela testlerini tapşyrmagyň kynçylyklary barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Aşgabatyň Jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkeziniň barlygy hanasyny ganyň düzümindäki antitela barlyklary ýerli ýaşaýjylar üçin el ýeterli däl. Şeýle hyzmatdyňy daşary ýurtlary hödürlenýär. Habarçy çoğunluğunun ýokunç keseleri hastahanasyny hem antitela testleriniň ýerli ýaşaýjylar üçin el ýeterli däldigini, şeýle testleriň diňe daşary ýurtlary hödürlenýändigini habar berýär. 2019-njy ýylyň ahyryna Hytaýdan ujalan koronavirus epidemiýasy 2020-nji ýylyň martyna bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan pandemiýa eglan edildi. Türkmenistan öz şäherine koronavirusy tutan ýerli inkar edip gelýär. 2020-nji ýylyň tomsyna bütün dünýä saglyk guramasynyň ýörüýti COVID-19 missiýasy Türkmenistana sapar etdi. Ýöne halkara saglyk ekspertleri Türkmenistanyň koronavirus hasabatlary bilen ulalaşyp ýylyň ortasyna ýurdu terk etdi. Munyň ýa-da saglyk guramasynyň Ýewropa ýurtlary boýunça regional direktory Hans Kluge Türkmenistanyň koronavirus test seljermeleriniň bütün dünýä saglyk guramasynyň öz barlygy hanalaryna öwrünilmegi üçin alınıp gaýdylmagy babatyna Türkmen prezidentiniň ruhsat soranyny we munyň oňyň kabul edilendigini ma'lum etdi. Kluge bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa bölüminiň 7-nji ýylda geçiren media maslahatyna Türkmenistan häkimetleriniň test nusgalary boýunça bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa sebiti boýunça bölüminiň çağırışlaryny we haýyşlaryny henideçenli kanagatlandyrman gelýändigini ma'lum etdi. Türkmenistanyň keseleriň ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan daşary topar hereket edýär. Prezident Berdimuhammedow adatdan daşary topar bilen iýunyň 2-nji ýarymynda ýyly 2 gerek duşuk geçirdi. Duşuklaryň dowamyny Prezident COVID-19 hadisalarynyň ýurdun çägini ýüze çykarylmagyny aýtdy. Johns Hopkins Universitetiniň sanlaryna görä 7-nji ýyla çenli tutuş dünýäde 170 million adamda COVID-19 hasap alındy. 4 milliondan gowrak adam bu kesel bilen aradan çykdy. Türkmenistanyň Saglyk ministrligi mejburi koronavirus sanjym talaplary boýunça çap eden soňky maglumatyna koronavirus sanjymynyň 1-nji dozasynyň kabul edilmeginden 21 gün soň onuň 2-nji dozasynyň kabul edilmegini duýdurýar. Türkmenistanyň häkimetleri aýal gyýlaryň daş keşfine gözegçilik etmegini ýene göçlendirdi. Polisiýa aýal gyýlary jinsy gysga we dar köýnek, makiýaż, ýüz boýagy we sary saç üçin saklaýar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä soňky günlerde bu ýagdaý hususan da ýurdun gündogorundaky Lewap vilayatynyň etraplarynda bolup geçýär. Sary saçly, ýüzi boýagly, jinsly, gysga ýupkaly we dar köýnekli aýal gyýlar Lewap polisiýasynyň üns merkezine düşdi. Şu günler Farap we Derganata etrap merkezlerinde yerli polisiýa milli türkmen eşiginden tapawutlanýan geyimli aýallary saklaýar. Azatlyň yerli habarçylarynyň sözlerine görä saklanýan aýal gyýlar polisiýa bölümlerine ekidilýär. Polisiýa olara uzyn köýnek geymen we gara saçly bolmagyň zerurlygy barada
düşündürüş berýär we olardan talaplary ýerine ýetirmek barada dil hatalýar. Polisiýa bu talabyň anyk sebäbini düşündirmeýär. Aýallaryň saklanmagy we jananlaryň geýimine hem daş keşfine degişli talaplar barada resmi düşündürüş almak mümkin däl. Libap vilayatynyň häkimligi we yerli polisiýa bölümleri jogap bermeýär. Bu ýagdaýlara göninden göni gatnaşygy bolan yerli ýaşaýjylar bilen gürleşen habarçylaryň sözlerine görä, aýallaryň daş keşfine gödäwçiligi güýçlendirmek talaby Täze İçeri İşler Ministriniň başlangyçlary bilen baglanşykly bolupdyr. Kotosan da İçeri İşler Ministrliginiň täze başlygynyň karary bilen yerli polisiýanyň ýolbaşçylarynyň ahlaky gowlandyrmak we jelepçiligi ýok etmek çärelerini güýçlendirmek talap edilipdir. Bu arada tutulan jananlara polisiýa bölümlerinde düşündürüş we terbiýeçilik işleri geçirilen wagtynda habar berilipdir. Mundan başga da käbir aýallara ten satmak bilen meşgullanmakda şüphe bildirilipdir. Munun bilen bir wagtda habarçylaryň we yerli çeşmeleriň bellemegine görä aýal gyzlaryň makiýaż we adaty türkmen eşiginden tapawutlanýan geýim üçin tutsak edilmegi bilen birlikde polisiýa işgärleri tarapyndan gödäwçilik edilýän bir kanun ten tatmak üçin öýler we hyzmatlar sebitde işlemegine dowam etdirýär. 1-nji ýylda Içeri İşler Ministriniň başlygy wezipesine Öwezdirdi Hojanýazow bellendi. Ondan öň Içeri İşler Ministriniň orunbatary bolup işleýän bu täze ýolbaşçy polisiýa polkowniki derejesini hem aldy. Türkmenistanyň Gündoğur sebitiniň ýaşaýjylary täze ministr bellenenden soň destine birnäçe täzelik bilen ýüz boldular. Birnäçe nodal azatlyk habarçylary awtolog ýuwmak we bejermek boýunça kärhanalaryň köpçülikliň ýapylandygyny habar berdiler. Yerli häkimetler bu çäräniň ýurdun täze İçeri İşler Ministriniň buýrugy bilen geçirilýänligini aýtdylar. Türkmen häkimetleri birnäçe ýyl bäri dürli çäklendirmeler we gadagançylyklar arkaly ilatyň daşky görnüşine gödäwçilik etmäge tinansiýarlar. Türkmenistanda aýal gyzlar ilkinji gedek 2018-nji ýylyň bahar aýlarynda dar köýnek giýmekden we makiýajdan ýüz öwürmek, şeýlede saçyny sary reňke boýamazlyk ýaly talaplar bilen köpçülikliň ýüz bolupdy. Aýallaryň daş keşfine degişli talaplar sebäpli Aşgabatyň polisiýasy tarapyndan tutsak edilmeler we jerimeler barada hem ençeme gedek habar berildi. Käbir idaralarda aýallardan milli türkmen balaklaryny giýmek hem talap edildi. Soňra bu talap okuw jaýlarynyň okuwçylaryna hem giridildi. 2020-nji ýylyň baharynda türkmen döwlet işgärlerine boyalan saç ýasama, kirpik we dyrnagy boyamak ýaly zatlar gadagan edildi. Azatlyň habarçylary polisiýanyň köçede aýallary saklap, olara haýbat atanlygyny, olaryň iş ýerine habar bermek we jerime salmak bilen gorkudanlygyny habar berdi. Tidar Aşgabatyň köçelerinde polisiýa milleti türkmen bolmadyk aýal gyzlara hem olaryň geýimine we daş keşfine degişli bellikleri ýygy-ýygydan edip başlady. Türkmen häkimetleri ilatyň daş keşfine we geýimine gödäwçilik etmek tinançyklarynyň anyk sebäbini resmi taýdan düşündirmeýärler. Diňe munyň türkmenleriň taryhy we medeni däplerini ýatda saklamak we milli köklerini ýitirmezlik derurlygyny gaýtalaýarlar. Türkmenistanda dowam edýän yssyk howanyň fonunda raýatlaryň içimlik suw üçünçliginiň kesilmegi bilen bagly problema saklanyp galýar. Aşgabatyň etrapçalarynda suw üçünçligi ýygyderli kesilýär. Käbir köp gatly jaýlara adyndan 5 gün bäri suw berilmeýär. Bu ýagdaý şäher ýaşaýjylarynyň durmuşyna oňoýsuz täsir ýetirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Habarçymyzyň aýtmagyna görä suw üçünçliginiň kesilmegi bilen bagly wakalar soňky bir hepdäniň dowamında hassa ýitileşdi. Paýtagtyň 9-njy, 10-njy, 11-nji etrapçalarynda we Parahat 1, 2, 3 etrapçalarynda ýagdaý hassa göz goýuny bolmagynda galýar. Parahat 2 etrapçasynda ona golay köp gatly jaýa indi 5 gün bäri suw berilmeýär. 11-nji etrapçada adyndan 10 sany köp gatly jaýyň ýaşaýjysy 4 gün bäri suwsuz kösenýär. 9-njy, 10-njy etrapçalarda hem suw üçünçligi 6-njy iýuldan 7-nji iýule geçilen giýje kesildi. Bu jaýlaryň käbirine 7-nji iýulda irden käbirine akşam ara berilen suw henüz hem kadaly üçin edilmeýär. Suw bir näçe sagatlap berilýär, soňra ýene ençeme sagatlap ketilýär diýip efirde adynyň üýtgedilip meňli diýip tutulmagyny soran Sewit ýaşaýjysy gurrun berdi. Şoňa meňdeş ýagdaý Parahat bir etrapçasynda hem gaýtalanýar. Bu etrapçanyň ýaşaýjylaryna suw bölükleýin kesilip berilýär. Parahat 2
2-4 etrapçasyna bolsa suw gündüz berilýär, gijelerine kesilýär. Bu ýagdaý yssyk howanyň dowam edýän şu günlerinde ilatyň gündelik durmuşyna oňoýsuz täsir edýär. Ýaşaýjylar nahar taýýarlamak, ýuwunmak we hajatxana meselelerinde kösençlikler bilen ýüzüýüz bolýarlar. Paýtagtyň suw edarasy tarapyndan käbir etrapçalaryň ilatyna suw paýlanýar. Ýöne ýörite uly ulaglarda getirilýän bu suw ýaşaýjylaryň ählisine ýetmeýär. Suw ulagy gelende onuň öňünde örän uly nowat emele gelýär. Ýöne suw nowaty duran adamlaryň hemmesine ýetmeýär. Adamlar jokrama issy günlerde suwsuz kösenýär. Ýurdun paýtagtynda da ilatyň suw üçünçligi uly problema bolup galýar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä suw üçünçliginiň ýygyderli kesilmegi we onuň sebäpleri barada yerli häkimetler tarapyndan açyk düşündiriş we maglumat berilmeýär. Ýöne Aşgabat suw edarasyna jaň eden ýaşaýjylara problemanyň suw turbalarynyň hatardan çıkmagy bilen baglançyklydygy we meseleni çözmek uğrunda iş alınıp barylýandygy aýdylýar. Suw turbalarynaky suwun güýji talap edilişinden pes. Bu bolsa turbalaryň ýarylyp hatardan çykmagyna getirýär. Üstesine de elektrik togy ýygyderli kesilýär. Bu hem suw üçünçligini bökdeýär diýip habarçy suw edarasynyň bir işgäriniň aýdan sözlerini titirledi. Habarçymyz şu günler paýtagtyň köçelerindäki köp sanda suw çöwdürümleriniň hem işlemeýändigini belleýär. Şäheriň esasy köçelerindäki suw çöwdürümleri bolsa gündizlerine ozalky güýjünden has pes derejede işledilip gijelerine öçürilýär. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Aşgabat suw edarasyndan we şäher häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Bellesek çöl klimaty bolan Türkmenistanda soňky günlerde aşy yssyk howa şertleri dowam edýär. Ýurdun dürli künjeklerinde howanyň temperaturasy wagtal 50 gradusa çenli golaýlaýar. Aşy yssyk howanyň fonunda ýurt ilaty elektrik we suw üçünçliginiň ýygyderli kesilmegi bilen ýüzüýüz bolýarlar. Soňky bir hepdäniň dowamında bu barada adatlyň habarçylary Balkandan, Mardan, Lewapdan we Aşgabatdan ençeme gezek habar berdiler. Günüň aşa gyzmagynyň we issy günlerde günüň aşagynda gezmegiň adamlaryň saglygyna yaramaz täsiriniň bardygy barada 2 iýulda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem çykyş etdi. Türkmen häkimetleri issy howanyň täsirleri barada duýdursalar da aşy issy günlerde ilatyň ýüzüýüz bolýan elektrik üçünçligi we içimlik suw problemasy barada hiç zat aýtman gelýärler. Bellesek Türkmenistanda suw üçünçligi meselesi onlarça ýyl bäri çözülmän galýar. Soňky 3-10 ýyllyň dowamında ýurdun dürli künjeklerinde, şol sanda paýtagtyň töwereklerinde suw öndürmäge we arasalamaga niýetlenen kärhanalaryň we suw basyş deshalarynyň ençemesi guruldy. Emma habarçylarymyzyň we yerli hünärmenleriň sözlerine görä, täze gurulan deshalar esasan köşklere, çöwdürümlere we gymmat bahaly täze binalara hyzmat edýär. Ilat köpçüliginiň ýaşaýan yerleriniň aglawy bölegi köne kärhanalaryň hasabyna köplenç köneleşen we sandan çykýan enjamlar, turbalar bilen üpçün edilýär.